34-nji jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Daşdan yakından üşüpdür. Allah Teala kabul etsin jelesemizi. Şu jeleselerden maksat näme? Maksat şu ki, biziň gawulygymyz öz gawulygynda galsyn. Gawulygymyz elden bermäýli. Gawulygymyz günbe-gün öňküden-de gawulansyn. Alla gorysyn gawulygymyzy elden bermäýli. Şol bu bir uzak ömürde, belli däl näçe ýyl ýaşajagymyz. Ýene şaýat 40 ýyl ýaşaýdy, şaýat ýene 50 ýyl ýaşaýdy. Muhtelif ýagdaýlar öwde gelýär, muhtelif kynçylyklar, durmuşlar orta gelýär. Adamzadyň şonda imany bitgin bolmasa, imany düzgün bolmasa, görseň marahym öňki gawlugyny elden berip, küllen Ýoldan azaşyp, ýol ýitirmesi bolýar. Arada men bir klip wideo gördüm. Bir ajip bir nokta aýdypdyr da şo. Mobaýlym harap boldy diýe. Eltdim diýe, mobaýl furuşýa şuny bejerip berseň diýip diýe. Onda näme boldy nälekim küllen söndü diýip aýtdy diýe. Dem bit ýok mobaýlda. Mende külli ýaşaýşym şuň içinde diýen ýalak işimiň bernamalary, programmalary hemmesi guşy mobaýlymyň içinde. Şuny çyrabasyp bejerip berseň beter gerekmi beter gerek diýip. Näme boldy kanun muňa diýdim diýe. Onda belki palan zady ýanandyr da diýip aýtdy diýe. Bir getaň adyny aýtdy diýe-de. Şaýat palan zady ýanan bolsun. Ony haçan gelsem, onda bir näçe sagat wagt berdi, palan sagatdan gel aga. O men de gitdim diýe. Hulasa diýe, ýamaşan diýe, işim diýe, bitirip diýe, aýdan sagatyny öwrüp geldim diýe. O mobil näp bolup teýýar boldumy? Teýýar boldy, meh diýip aýtdy diýe. Näçe boldy? Onda hiç sap bolanak diýdi. O näme diýip? Onuň palan zady touch screen diýip bir zat bar, şo bir gyteti. Şonsa harap bolanmyka diýdim. O da 4-5 milyon mende boýun algyl diýýär, awaldan diýýär. Şo getäň adyny tutanda belki şo zady harap bolandyr diýip aýtdy, men näçe milyon boýun aldym diýýär-de. Ony men şo harap bolanmyka diýdim, onda bolan zat ýok, bir däne simyň bir çatylman duran ýeri bar, şo taja gyrylypdyr, men çatdym, hiç zat gerek ýa diýip aýtdy. Şeýlemi awa, şeýle. Bolýar, ýüzüň ak bolsun diýip diýýär, çykyp gaýtdym diýýär. Gelip maşynda oturdym diýýär. Indi ýüregim diýýär, tagat tapanak diýýär, şul adamyň eden işini diýýär-de. Kimin 4-5 milyon bermäne teýýar. Näme diýse diýýän näme harap boldy? Biz oň içinden kelle çykaramzak. Näme diýse diýýän Ohm diýe jydaman diýe gapdan tüken bir görsem diýe şirni furuşy bar diýe süýji satýan tüken bar. Bardym diýe otomandan diýe bir şokolad süýji aňrybar alyp diýe getirip diýe salam aleyküm aleyküm selam midiniň üstünde goýdum diýe şular seňki menden saňa hediýe diýip diýe. Oň şeýle gözetdi ýa, hä şeýle bolýa. Ýöne bir haýyşym bar diýdim diýe ýaňka. Ýaňky mobaýl bejerden adam, mobaýl bejerýän adama ýüzlenip diýe, aýtdym diýe, men senden bir haýyşym bar. O da näme? Şu sen ýalak adamla jamaa gerek. Il arasynda sen ýalak adamla a Il arasynda gerek, millete dogry hytma etmeklige, hyýanat etmesizlige sen haýyşym şi, şu gawulyňy öwez etme diýdim diýýär-de. Hemişe gawuly gez diýdim diýýär. Onam şeýle elini şeýle, depesine şeýle ýüzümi göz etdi ýa. Onda dädem pahyryň ýakynlykda aýryldy, dädem pahyrdy maňa ulakan nesihat şo diýdi diýýär-de. Ki ogul sen gawy adam, şu gawulyň elden berama diýip aýtdy diýýär-de. Sen gawy adam, gawulyňy elden berama diýip aýtdy diýýär-de. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, şu jeleselerde biziň yzarlaýan zadymyz näme? Imanymyz dogrulansyn. Ahlagymyz dogrulansun. Dogryny dogry bileýli, egrini egri bileýli, imanymyz kuwwat gelip-de, şu öz dogrulygymyzda gaýym duraýly, belki dogrulygymyz öňküden de beter artdyrmaklyk gerek ýani, bilýäň? Şo şu sen jamada görýärsiň-de, şu sahabalar bar, sahabalar. Peygamber Aleyhisselam ýaranlary. İbn Ebi Muleyke rahmetullahi aleyh Şo diýe edrektu selatine min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Men Peygamber Aleyhisselam'ın 30 tane ýaryny gördüm diýe. Kulluhum şehidu bedren. Şu 30 neferiň hemmesi Cengi Bedirde şereket edenler diýdi. 30 tane sahabany gördüm, tabi'i aýtýar. 30 tane sahabany gördüm, Peygamberimiz diz bu diz, diğer salan adamlary gördüm. Bularyň hemmesi kullama şehidu bedren. Jengi Bedirde şereket eden adamlary gördüm. Kulluhum yahafuna ala enfusihim minen nifak. Hemmesi bilen oturyş gürrüň edeňde näme gaýgy etýärdi diýe, men munafyk bolamaýyn diýip gaýgy etýärdi diýýär. Şunça gaýgy barmyş şolara. Näme şolara gaýgy edipdirler? Näme üçin gaýgy etýärler bilýäňmi? Şolar öz ýaşaýyşlarynda bir topar adamlary görüpdirler ki, yza gaýdypdyrlar. Gawulygyny saklap bilmäni yza gaýdyp, küllen manasyny din diýandan çykyp, imansyz giden adamlar bar ýaly kynçylyklarda. Hadislerde gelýär bir sahaba bar diýe, sahabi bolup pygamberiň ýanyna jihada gidip beren adam bitir batyr diýe da. Bitir batyr diýe. Meýdana girende kafirleri ala berdi mesal dargadyp barýar diýe-de. Otam biz diýe şu sahabaň edip meýdanda uruşyna, dogurşyna, kafirleri öldürişine gypdyp hewes ederdik. Ajap bir mujahiçi diýip diýe-de. Otam şondan diýe Ya Resulallah falany şeýle şeýle şu forum şundan bir mujahid şu forumda Peygamber'in ýanyna öwüpdirler. Peygamber hem näme diýdi diýe? Cehennemi şo diýdi diýe. Sahaba düwnügipdir. Eý waý, şu mujahid, şu Allah'ın ýolunda uruşyp bir adam, şu muna şu, şu cehennemi on şey diýdim peygamber men ýaňy yzyna çytym diýýär adam. O da urşupdy, biz de gapdaly urşupdy, ýani bir gözüm şonda diýe. Näme etdi şey? On urşdy, urşdy ahyr ýaralandy diýe, mundan urdular, ondan urdular, ondan urdular diýe, om ahyrda diýe Gaty ýaralandy diýýär Mujahid. Jyda bilmän diýýär, gyzyny dikeldi akanam özüni diýýär, gyzyny oklap göbertdi, garnyndan beýlesine geçdi akam özi özüni öldürdi diýýär bilýän. Gawum içdiki, ýani gawulygyny soňuna çenli saklap başarmapdyr ýani. Sahabalar şu forum adamlary görüpdirler da, gawy adamlar gawulyklaryny saklap bilmäpdirler. Onda şu jeleselerden yzarlanýan zat ki biz Gawulygymyz gaýym galsyn, gawulygymyz öňküden de artsyn diýen. Entejik bir mal üçin, entejik bir menal üçin, aýalyň gewünini görmek üçin, dostuň gewünini görmek üçin, hemsaýaň gewünini görmek üçin, ýene bir zadyň gewünini görmek üçin şerigat defeläp de Hudaý Tagalaň ýanyna mebguz bolamaýly, gözünden düşamaýly diýen. Pygamber sen bir däne gulamy bar. Eger ady ýadyma düşse şo gulamyň. Pygamber ýerini, içerini, ýüküne, ýa düýesine ýük mindirýän, ýük düşürýän, düşegini ýazýan hemme pygamberden işlerini edip ketýär. Hemme işlerini edip ketýär. Näme Medam diýip eken. Medam diýen bir sahaba barmyş. Ohm soram şol Cengi Haýberde Ýahudilere hemle edilende, şol Ýahudiler hyýanat etýärler, şoňky hyýanat etdir şu ýarak. Şo da mana hyýanat etdirler. Peygamber bunuň goşun turýar. Otam ýaňky bir ýerden Sahmun aýr diýär da bir Nirden gelen belli bolmadyk bir ok gel arkanym ýaňky medamyň dogry şu bokurdagyndan giripdir. Ganyňa seçilip gitdi diýýär da. Tapdy diýýär, şu zada ýykylypdy, öldi diýýär adam. Ohm sahabeler biz hemmejigimiz şehit, şehit, cenneti, cenneti diýip aýtdyk diýýär da. Peygamber sallallahu kella diýip diýýär. Cenneti diýär, cehennemi diýip diýýär. O näme diýip? Onda inne şemeletelleti ahadaha ýewmel Haýbar. Haýbardan bir bilen ganymat gelipdir orta. Şondan bir däne çadyry mal ganymatdan ogurlap alypdyr diýýär-de. Şo derekli cehennemi, cehennemiň ody, şo çadyr, şo külli emmany şoň ot bolup şonal ogul diýýär-de, bilýäňmi? Gawumyşdyk, pygamberiň hyzmatynda mişdik da, bilýäňmi? Emma gawulygy entejik mal üçin, menal üçin, magam üçin, mensep üçin, riýasat üçin otdurýarlar bar, bilýäňmi? Allah gorasyn biz şolardan bolmaklykdan. Şi ýaman zat öwren. Sahabalar şu zatlary görüpdirler, o zaman şolaryň gara gaýgysy şimişdik, men munafyk bolamaýyn, soňum näme bolarka, soňa çenli durup başararmyka? Ha. Akybatym bir haýyr bolarmyka, bolmazmyka diýip, şolaryň arasynda ulukan gaýgy barmyşdyk ýani. Ulukan gaýgy barmyşdyk. Reccel bin Unfan da Hasan bin Awul aýtýan-a. Reccel diýen bir sahaba barmyşdyk. Pygamberiň ýarymyşdyk. Ha, evet sahaba diýlende şu wagt falany sahabi diýdi, sahaba diýip pygamber görüpdir, iman getiripdir, gawulyk bilen dünýeden gitdi. Şoňa sahaba diýilýär. Bulara sonra munafyk diýme bolýar da. Olar ki ady sahaba bolsa harap etdirler, olar tärifi sahaba girmeýärler. Reccel bin Unfa diýen biri Ashab-y Soffadan, Ashab-y Soffa diýeni Pygamber Huda salamyň öýleriniň gapdalynda bir beýjek ýer barmyşdyr. Bir topar garyp. Sahabalar bar, iýer içer hiç zat ýok. Pygamberiň öýüne bir zat gelse, berse, iýseler iýen bolýar, ýok zat ýok diýýär. Pygamberiň öýüniň işini etýärler şolar diýýär. Odun getiren, suw getiren, ýene bir iş eden diýýär. Ýaňky Rejjele şol ýaňky 101 nefer diýýär şola. Allama Süti rahmetullahi şol sanapdyr. Şol Ashab-y Safwa ýaňky garyp sahabalar 101 nefer, şu da şoň biri, bu da hafyzy Kur'an. Ha. Dest bi dua, teheccüd guzar, bitir bir ajib adam istiýär. Am rawi riwayet edýär, biz otydyk diýýär. Om Peygamber Aleyhisselam aňyrdan geldi diýýär otam. Falan çenli otyrlar. Otam Peygamber Aleyhisselam salamlaşypdyrlar, wa aleykümselam. Peygamber ýüzlen akam diýdi, siziň araňyzda biri bar, cehennemi Dişi cehennemde Ohod dagy ýalak boljak diýipdir. Sahabanyň üstüne suw guýlan ýalak bolan, ýa Allah, ýani bir haraplajak ortada. Hemmesi gawy adam pygamberiň hyzmatynda, pygamberiň öýüniň işini kesip ýärler, haraplajak geljekde. Nämeden üçin? Dünýe maly üçin ýani. Otam ýaňky palançy adam, her kim bir-birini gözleýär ha, kim haraplajak? Bir cehennemi ýogjak diýip ýaňyz. Peygamber Aleyhisselam bir cehennem ýogjak. Kim haraplajak? Om ýaňkyly ýekan ýekan gawlukdan dünýeden gitýärler. Namazda, dehretde, jihatda gawlukdan dünýeden gitýärler. Fakat iki nefer galypdyr. Kim? Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu bir de ýaňky Reccel bin Unfuwa galdy. Hazreti Ebu Hureyre men şek etmedim ki men şo diýip diýýär-de. Şol Reccel täheccüd guzar adam, hafyzy Kuran, ulukan-ulukan sahaba Rafi bin Hadic, Hazreti Umaryň ogly şoňa sena edip, öwüp, tarif eder demişdik diýýär. Şu bir bir sahaba diýip. Gel, gel, Peygamberden dünýeden gitýär. Sıddyk radıyallahu anh halife bolýar. Otam murtetleň gürrüň orta gelýär. Museýleme kezzap ýalan men pygamber diýip orta çykanyň biri. Otam şol palança adam şoň ýüzüne düşüp barahym gümrah bolýarlar. Hazreti Siddik radıyallahu anh bir jamaat dogurlaýar. Şiýan Reccel bin Unfuwa şu Museýlemäň tohmy dijinden bir gardaş diýen ýalak bir tohum tijlik bolmaly ortada şony iberipdir-de git sen şolar bilen gürrüň et diýip. Onuň şondan gitýär gürrüň etmäne. Museýleme kezzap taňyrda maňa garaşbeti. Aga indiýen ýalak. Oňam bärde olakan götdükme aňry bäri muňa gurup, gyzyl kümüşde teýýarlap, zat edip, oňam laty barýar soran gürrüň etmäne toba çagyrýarlar. Beýle, şeýle, beýle, şeýle. Oňam şonda ýaňky Museýleme işaret etdi diýýär-de, getiriň diýipdir otam. Oňam aňyrdan şeýle sandyk gyzyl getirildi diýýär. Sandyk kümüş getirildi diýýär. Bula näme diýipdir? Onda seňkili diýdi. Şuň bar ýok seňki diýdi diýdi. O näce meňki? Onda seniň birçe tagazamyz bar. Birçe kep aýda sen diýipdirler. Näme kep? Onda sen aýt diýipdir ki, hawa, men Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşitdim. Nauzbillah, Museýleme de pygamberçilikde tämma diýip aýda sen diýipdir da. Bu dym durupdyr ha. Hemme seňki diýipdir. Şu bir kep aýda sen diýipdir. Allah gordy şo tada utdurypdyr şo. Şo tada allanypdyr. Şo tada dolanyp, dahy çykýar adam. Ýüz gözüne üýtgegil da, nury iman göçýär derrew çykanem. Näme boldy? O men bir kep ýadyma düşdi diýe. Näme eşitdiň? Onda şu pygamber şu Museýlemäň hakynda aýtdy. Näme aýtdy? Şu da pygamber sultan tämma, şunda pygamber sultan ýalan ne ha? Şeýlem hawa, özüň eşitdiňmi hawa? Awal 10 müň nefer murtet bolan bolsa bar ahim, Şo barahyň 40 müň nefere barypdyr diýýär. Palança adam o Reccel şohy adam da ol bir sahaba diýip duran adam da. Gümrah bolup şo suratynda soram Hazreti Halid radıyallahu anh bula gitýärler, hulasy zaman ony barahyň öldürýärler bilýän. Açyk bolýanym, ýani biz şu açdak gelipdiris, bir gawlyň ýerinde bolup gelipdiris bilýän. Şu gawlyklarymyz biziň uzak gitjek bolsa, Geljekde dünýe malyna, magamyna, mensebine, ryýasatyna, aýala ýa zenana bolup erkegine utdurmajak bolsa, näme gerek? Şoňa kuwwatly iman gerek-de. Kuwwatly imanyň-da düzelmekliginiň iň ulakan sebäbi näme? Şu dini jeletele. Ýa dini jeleselerde dua etmeli, gawy adam bilen oturyşmaly, telek adam bilen göwrän çekmeli. Ýöne asyl näme? Gawy adam bilen oturyşmaklyk asyl ýöne. Şoň gawy adam bilen otursaň, telek adam bilen göwrän çekýäň, saňa doga etmek towfik da bolýar, uzak gitýär inşallah. Onuň şu taýdan Allah ta soňumyz iman etsin ýani bir ýani tekabbur almany ýeri ýok. Aýenden näme boljak belli däl. Geljegiň näme boljagy belli däl. Özüňe baksa görä şu atama bir adam mamul etýän bolsa, allasaň 500 müň tüň geldi ha, bir çekip oklamaly. Şu taýda nefs bilen näde dawalaşýar, he? Allamajak bolup. Şu taýda nefs bizi o mulka atýar da, bilýäňmi? Entejik bir hak aýtma bolup dursuň, adyň hatara düşýär, abraýyň hatara düşýär. Şo taýda näme yaparym nefsimiz bilen umulakat diýýär. Pes waý baharki ulukan ulukan zatlar bizi öňe sürsünler. Oň şu taýda da barhym biz şoň bilen durjak bolsak, şoňa näme gerek? Bir kuwwatly iman gerek ýa. Indi baraýdy e, sirat Peygamber Hudaýam terjime halyna. Geçenki jelesede dersimiz şuňa bardy ki sahabala Ensar Medine, Medineň adamlary Peygamber Hudaýam bilen 11-nji ýyl, 12-nji ýyl, 13-nji ýyl gelip beýet etdiler. Awal 5 nefer geldi. 12-nji ýylda 12 nefer geldi. 13-nji ýylda 73 nefer geldi. 73-ünde 2 däne zenanady. O belki şaýat 5 däne bolsun. Şu torda beýet etýärler, hulasa sahabalar adam çykyp gitýärler. Beýetiň manasy näme bilýäň? Beýet diýýär. Sahabala Peygamberimiz bilen eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu aýdan iman getiren ýanyna gezip ýerler, ýöne ondan başga beýet etýärler, gol berýärler. Jenge Sulh Hudaýbiýede Peygamber aleyhisselam Medine gelipdi 6 ýyl geçenden soňra Mekge haja garşy gitýär. O haja garşy gidende Şo taýda kafirler, müşrikler Pygamberimiziň öwüne aýlanýarlar, goýmaýarlar ibermeklige. Pygamber Hudaýdan şonda Hazreti Osman radıyallahu anhu Mekke'ye iberýär. Bar sen şolar bilen gürrüň et. Biz jeňden çykyp gelemzok. Biz diňe bir näçe gün haj etjek, öwrülip gitjek. O da omra özde. Hawa. Şondan çykyp iberende aňyrdan Hazreti Osman radıyallahu gitýär, hulada habar gelýär Hazreti Osmany öldürdüler diýip bilýär. Ony Pygamber gaty gany gyzyp Bäýauni alel mewt diýýär. Ölümden çime men beýet ediň diýýär. Şonda 1400 ýa ondan eýläk sahaba birden bag bar, Semure diýýär. Şoň daşyna aýlanyp Pygamber şeýle beýet etýärler. Ölümden çime beýet etýärler da. Ol iman getirili gol berýärler hakky. Pygamber ahyr aýtdy diýýär, şu meň elim diýdi diýýär. Bu da Osmanyň eli diýdi. Men şoň tarapyndan beýet etýän diýdi. Ama Allah Teala şoň hakyna aýat indirdi. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahtaş-şejara fa'alima ma fi kulubihim. Laqad radiyallahu katan Allah Teala razy boldy anil mu'minin imanly adamlardan iz yubayi'unaka tahtaş-şejara ol wagty seni Muhammed Mustafa bilen sen bilen şu bagyň aşagynda yubayi'unaka beýet etdiler diýýär. Fe'alime ma fi kulubihim fe'enzeles sekinete aleyhim. Sonra näme diýýär? Yedullahi fewka eydihim. Allah Taala'nın eli diýýär, bir misal şolaryň elleriniň üstüne diýýär. Böyle beýet etdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýöne hakykatda kim bilen beýet edildi? Allah Celle Celaluhu bilen beýet edildi diýip aýtdy. Beýet edipdir. Beýetiň manasy ne? Beýgda, beýet, beýgden gelýär, satmaklyk ýagny. Özüň satýarsyň da. Kime satýarsyň? Allah Taala satýar. Men malym bermäne teýýar, janym bermäne teýýar. Allah Taala menden razy bolsa bolýar diýip bar ahim. Pygamber Hudaýdan Allah Taalanyň pygamberi şo bilen beýet etmeklik, ýagny Hudaý Taala söz bermeklik beýet etýär. Özüň bilen satmaklyga diýerler. O da şo da beýet bolanda Hazreti Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anhu şo beýet edilen şodur, turýardy şonda. Ýa Resulallah diýär. Hawa. Näme şert goýduň biz razy diýýär. Şertden geçen kişi aýtdym. Näme diýseň bu seň aýdanyňa razy. Ýöne ýa Resulallah, şunda bize aýt diýipdir ki, şu beýgatdan bize näme ýetýär diýipdir-de. Pygamber jennet diýipdir. Yani. Jennet bardy diýipdir. Hazreti Rawaha radıyallahu anhu näme diýýär? Abdullah bin Rawaha diýýär, Rabahal beý'u diýýär. Ne kadar peýdaly diýýär. Bir diýe beýgat diýýär-de. La naqil we la nastaqil. Özümizde beýgaty mamlan pozmaýas, bozmaklygyny islemeýäs diýip aýdan şodur. Yz ýany Hudaý Taala Celle Celaluhu aýat indirýär. Innallaha iştara minel mu'minina enfusahum we amwalahum bi enne lehumul cenne. Innallaha iştara bişek Allah Taala satyn aldy. Kimlerden? Minel mu'minin imanly erkeklerden, zenanlardan näme satyn aldy? Enfusahum we amwalahum janlaryny satyn aldy, mallaryny satyn aldy. Şoň bular niýet etdiler, malymyz, janymyz Allah'ın ýoluna gurban bolsun diýdiler. Amma Allah Taala şunda küne beýet, ýani satyn almaklyk diýip başlygyna mana beripdir. Innallaha iştara bişek Allah Taala satyn aldy minel mu'minin imanly erkeklerden, zenanlardan enfusahum janlaryny we amwalahum mallaryny ýerine näme berjek? Bi enne lehumul cenne şoň ýerine jennet berjek men Hudaý. Olar ne formadan imanly adamlar? Ýöne söz berip sowulmaklyk däl. Yuqatiluna fi sabilillah Allahyň ýolunda uruşýarlar. Feýaqtulun kafirleri öldürýärler we yuqtalun Allahyň ýolunda öldürýärler diýe. Şu form sözünde duran adamlar. Wa'dan alayhi hakkan fit Tawrati wal Injili wal Kur'an. Bir hak wade ki Hudaý Taala şolara jennet berjek diýipdir. Şo hak wade Kur'anda da bar, Tawratda da bar, Injilde de bar. Ve men evfâ bi ahdihi minallah Kim ba wefarak, kim sözünde durgujyrak Allah Celle Celaluhudan pes siz näme ediň? Festebşiru bi beý'ikumul-lezî bâya'tum bi. Şu beýeti ki siz etdiňiz, şoňa hoş boluň diýe. Ve zâlike huvel fewzul azîm. Ulakan bir piruzlyk edipdir diýe. Janyň malyňy Allah Taalanyň ýolunda feda etmeklik. 1445 ýyl mundan bolup geçen gürrüňde. Olar şol zamanda ýaşapdyr, biz ýokmuşyk, şu gün biz ýaşap ýat, olar da ölüpdirler, biz de ýene kim öljek. Şu azajyk ýaşaýşy Allah Celle Celaluhu ha, rezaýeti üçin malyňy, janyňy näme etmek gerek? Gurban etmeklik gerek. Yani. O cennetler bazar bar diye mahsus. Ki, mahsus ol bir erkek zenanlaryňky ki janlaryny, mallaryny Allah razy bolsun diýip diýe küllenni ýaşaýşyny şo ýola goýupdyrlar. Baryp şo bazardan halan zadyň alamaly. O bu tarapdan zenanalaryň beýet etmekligi de bar. Diýanatda zenanalar da beýet etýär. Sure Mumtahana ahyrky aýatydyr. Pygamber Medine göçüp gelenini am aňyrdan gelýärler, zenanlar da imanly bolup gelýärler, göçüp gelýärler, hijret edip gelýärler, adamsy bilen gelýär, ýa bir özi gelýär. Am Allah Taala şonuň hakyna aýat indirýär. Ýa eýýuhellezine, ýa eýýuhan nebi, eý pygamber, iza ja'akel mu'minat, her wagty ki imanly zenanalar gelsele, näme üçin? Yubayi'neke, seni Muhammed Mustafa bilen beýet etjek diýýär. Beýet etmeklik din-diýanata gaýym durmadan çürim hem erkeklere bar şerigatda, hem zenanlara bar şerigatda. Näme üçin beýet etmeli? Awal, ala alla ýüşrikne billahi şeý'a. Allaha hiç zat şerik getirmeli däl. Muhlis bolmaly. Etýän işine riýa etmeli däl. Şöhretiň yzynda bolmaly däl. Magamyň yzynda bolmaly däl. Öwülmekligiň yzynda bolmaly däl. Allah Celle Celaluhu'nyň ybadatynda, etaatynda hiç kim şerik getirmeli däl. Ala alla ýüşrikne billahi şeý'a we la ýesrikne ogurlyk etmeliler. We la ýeznine zyna etmeliler diýýär. Erkekleň beýetinde zyna etmeliler diýen gürrüň ýok. Zenanlaryň hakynda Hudaý Taala zyna etmeliler diýip edipdir. Nämeden üçin bilýäňmi? Çünki nauz billah zyna diýen zat bir tarapda bir ýerde bolmaly bolsa, umumy suratynda kimiň tarapyndan başlaýar? Heliliň tarapyndan başlaýar. Megeriňki nauz billah bir bir zor astynda galamasa, umumy suratynda baýtal kişginmeze, at haýkyrmar diýýär. On şu taýdan hemişe umumy suratynda zyna kimiň tarapyndan başlaýar? Heliliň tarapyndan başlaýar. Namysa şu taýdan gaýym bolmaklyk gerek ýani. Ve la yesriqne ve la yeznine. Zyna etmeli. Ve la yaktulne evladehunne. Oglanjyklaryny öldürmeli. Yani o zamandan garyplykdan, datlykdan gorkup öldürýärlemişikde. Hem häki Bibi Hinde bar ha, Hazreti Hamza radıyallahu anh onuň gursagyny ýaryp, jigerini dişlän bar ha. Ha, şo da gelip beýet edipdir Pygamber aleyhisselam bilen. Ýüzi gözüni diýene ortugül alyp, tanyp bolanak. Ve la yaktulne öldürmeli ogluňy şoňyz diýende, ýaňky Bibi Hinde gygyrypdyr ha. Bize ulatdyk siz öldürdüňiz diýen na Pygambere. Oysa şu Bibi Hinde mişik. Jengi Bedirde öldürdüler de oglan şoklaryny. Jengi Uhudda öldürdüler bilýän. Biz ulatdyk siz öldürdüňiz diýipdir da Pygamber aleyhisselam. Ve la yaktulne evladahunne ve la yefterinehu beyne eydihinne ve arjulihinne ve la ya'sine fi ma'rufin. Hiç bir şeriata bolmaly hatta nafermani etmelilerden. Febayyuhunne Muhammed Mustafa şöyle beyet ettin diye de. Vestagfir lehunnallah. Allah Teala'nın tarafından sen şunun son hakkında Allah Teala istiğfar talep et diye. İnnallaha gafurur rahim. Onun için beýetiň ulakam bir faýdasy bar bilýäňmi? Her ýerde hem hakkani pir tapsaňyz, dogry hukm mustahap. Beýet etmeklik mustahap da. Emma bidun ez beýet adamyň düzelmesi gyn. Hakkani pir tap bolsa, näme diýip, şon biziň iň ulakan duşmanymyz nefsimiz Öz aýdanyňa görä gitmeklik bar, murşidiň aýdanyna görä gitmeklik bar. Oň şonda kän adama bar, ahim näme bolýar? Piruzi orta gelýär. Ýogsa öz halanyň da. Belki oturyp sen sahabada iman getirir zaýa diýili hawa. Beýet eden soň gaýymlaşýar da, hakka söz berýärler. Gol berýärler. Dige ýazmalylardan, dänmelilerden ýok. Ýok, imanyň we tagazasy şonaki. Emma gol bermeklik şony beter gaýymlaýan zat. Otam sada rowaýatda gelýär. Wallahi ma messat yedehu yede imraatin kat diýipdir. Allah bilen kasam pygamber heleýlerini beýet etdi. Ýöne hiç bir heleýiň elinden tutanak diýýär. Hiç bir erkekleri beýet eden el tutulýar da. Hiç bir er heleýiň pygamber beýet etdi heleýli bilen ýöne elini tutanak diýýär. Fakat aýtmaly aýdyp da, soram şeýle şeýle, hawa. Aýdarmyş ki şeýle şeýle men Hudaý Teala bilen almaly ähdini aldym. Siz gidiberiň beýetiňiz boldy diýip aýdarmyşdyk. Pygamber hadysine gelýär, inni la usafihun nisa. Men heleýler bilen salamlaşmaýyn diýip Pygamber sallallahu bilýär. Pygamber bolup heleý bilen salamlaşmapdyr diýende. Onuň üçin mährem, namährem iki gürrüň bar ortada. Şu mährem, namähremi gaty raýat etmeklik gerek ki, ýogsam şu zatlar adamlaryň imanyny gaty bir hatar oklaýan zat. Yani gelecegiň bolsun, her kim bilen namährem bolsa, şoň hakynda gaty habardar bolmaklyk gerek. Sahabalar şonda ne bize öwürlik diýýär. Sahabe Medinä barýarlar, zat etýärler, onuň şu suratynda Pygamber çagyrýar, ýa sen gelseň diýip. Ähli Medine şonda köpüsi diýe musulman bolugul diýe. Belli belli adam ýaşulyrakdan musulman bolugul. Biri kim Amr ibn Cemuh diýe. Amr ibn Cemuh radıyallahu anhu bir sahaba, sonra sahaba bolýar da. Şu her kişi sahaba şi. Aýagy paýtyk, näçe oglany bar? Jeňe gitjek bolýar bilýäňmi? Ohm bu da aýagy paýtykda. Aýagy paýtyk adam jeňden mäzur, ýagny gitmekliginiň geregi ýok. Leýsa alel a'ma haraj, kör bolsaň günäkärçilik ýok. Wa la alel maridi haraj, meriz bolsaň jihada gitmeseň irady ýok. Wa la alel a'raji haraj, aýaň paýtyk bolsa muňda aýby ýok ýagny. Galjak bolsa jihatdan galamady. Onuň bir iman getirenden soň şäk sahaba şu men jihada gitjek ya Resulallah men barýar da Peygamber oňa diýe sen aýaň agsak diýär da sen mäzur sen diýär. Bir kitapda baryp durun ya Resulallah bir ijazat ber men gideýin men şu paýtyk aýagym bilen jennetde gadam urasym gelýär diýär ha. Men şu paýtyk aýagym bilen jennetde gadam urasym gelýär ya Resulallah. Ijazat berýär. Dene anasy da muny öňküden höweslendirjek bolup, sen jihada gitjekmi? Gaçyp gaýdarsyň sen diýip dur oňa. Hawa. Böyle kep vurýar dene anasy, ibermejek bolup duran aka gitsin diýär da. Cennet bolsa bolýar olar. Ýüreklerine şoja iman ornapdyr. Sen jihada gitjekmi? Hawa, görüp dur, sen gaçyp gaýdarsyň diýipdir. Şondan soň Gabyr aga şun doga etdi, Ya Allah, meni öwürläp oglan guşama, içer maşgalamy öwürme diýip doga etdi diýär. Oň şondan gitýär. Jengi Uhud galyben, hawa jengi Uhudda oşa da şehit bolýar. Şehit bolýar. O şehit bolandan soňra oňa jem tökeni eda etýär, indi jesetleri ýükläp alyp gaýtmalylar. Ýaňky düýe gurýarlar jesedini, alyp gaýtjak bolýarlar Medinä garşy, düýe çökapdyr diýýär. Gymyldan asa turanak diýýär. Gurýarlar zat etýärler. Bir gyýykçy göň alan ýaly etýär, ýene de ýatýar. Göň ahada şeýle çekapdyr, iki başyny ikisine her bolup alyp gaýtjak bolýar, Medinä garşy gaýdan hakka diýýär. O piýasyň ýakyn bolup duran ýagdaýlaryň bolýar. Oň zenanasy omşarda ba şi gaýtmaka meýdan jeňe bir zat diýen nädir äş diýip durna. Ýa Resulallah şeý diýip aýtdy diýerdi ki, Ýa Allah, Allahumma la terudni ila ahli. Ýa Allah men eçer maşgala, hanabadamy öwürme men ýa Allah. Onda diýipdi ýa Peygamber sallallahu şu düýäni şu Allahy ki ol jeňge Ebrehede fille bilen Medinä garşy gaýtjak bolanlaryna fille çöküp gaýtmaýar. Baş Mekge garşy hemle çek bolanlaryna Ebrehe hemle çek bolanlaryna gaýtmaýar. Yani aynı şu şu Allahy ki şi şu düýäni şonuň çökerdi, ýörtmedi Mekge garşy, şu Allah şuny düýäni çökerdi diýdi. Muňa da atdy, men şu taýda gömdüler diýdi. Indi şu sahaba, täze indi ähli Medine köpüsi musulman bolup barýar, hem musulman bolupsyz. Bir däne boty bar diýýär muň. Şu botuny ysgap, owadallap, zat edip, öz öýünde goýýan. Onuň oglan şoky musulman bolugly, gije muň botuny alakanam bar ahim, ätip bar aşgarlan şoka görýärler. O erti tuýa boty ýok. Beýle şeýle geýnek, om ahyr mu tapýar bar aşgarlaň içinde. Muny ýamaşan ýuwup, zat edip, elle näme ysgaşdyryp, ýamaşadan getirýär, öz janyna goýýar, oglan şoky ertaşym ýene şeýtýärler. Ýene ertaşym ýene şeýtýärler. Om ahyr bir gije oglanlar muny näme etdirler bilýäňmi? Om ha berekella. Om bir gije ýaňky Amr ibn Cemuh näme etdi diýe, öz botuny diýe bokurdan diýe gylyç gytyryp goýdy. Ol hem bot bolmasa şeýle gylyç gytyryp goýdy diýe, bolýar sen bura peýda berýän bolsaň diýdi diýe. Sen şu gylyçda ýanynda goýdum sen diýdi. Ha, sen özüne defa et diýdi. Oglanlar şo gije munuň botuny alyp, ha, äkitýärler bir däne it bar, ölüp ýatan iti bärden, ýa botuny ýa birine daňyp bar, boty guýunsa sallaka sallak goýupdyrlar. Am şondan ertir turýar, ýene-de boty ýok. Beýle şeýle gözläp ahyr tapdy diýýär. Görse porsyp ýatan ite boty daňypdyrlar. O şo suratda etek sallanyp dur diýýär. Şo tada göz açyldy diýýär. Şo tada göz açyldy. Adam şi ýaşaýan muhitiň bar, ýaşap beren ýeriň. Ýaşap beren ýeriňde dogry tälim bolmasa, dogry duýgy bermeklik bolmasa, eýni şu bazu werziş bilen gabylanýar dämi? Dol aýdylyp duran, diýlip duran dogry bolmasa, şu pikir, şu endişe, şu duýgy dogry oýlanmaýar ýani. Dogry oýlanmaýar. Zindigi başga bir adam kalýar adamda. Om şonda şony görüp dolandy diýýär adam. Yani sen eger sen eger elah bolsaň, sen eger ma'bud bolsaň, sen bu kadar zelil bolup diýe, bu form sen it bilen sen bir guýa daňmarda diýip, ştada bir kep aýtýar, şoň nokta aýtjak bolýan. Wallahi law kunta ilahan lam takun anta we kalbin wastin bi'rin fi qarnin. Allah bilen kasam diýe, law kunta ilahan eger sen ma'bud bolsaň, eger sen laýyga ibadat bolsaň, Sende ybadat edilme bolsa, sen bilen iti inädekem bir guýa daňmardy diýen gürrüň aýtýardy. O-da şola Allah Taalanyň barlygyny bilýärler. Ýedi gat asman, ýedi gat ýaradan Allahlygyny bilýärler. Hemme zadyň halygy Allahlygyny bilýärler. Ýöne şu botlary şuny ýalak elah bilip biler, laýygy ybadat ýene bir zat diýip, şolar başa dogrusynda Näme ederlemişikler? Ibadet ederlemişikler, bilýäň. Umuman biziň o türkmen il aramyzda näme pikir etýärler? Hä, şolar daşa Hudaý diýýänmika diýýärler biz. Daşa Allah diýýänmika diýýärler. Men özüm şo pikirde 27 ýyl ýaşadym dogry. 27 ýyllap men Kuran terjimesini okaýan, şo pikir etýärdim, hä, şolar şu daşa Allah diýýänmika? Görsem ýok. Olar da Allah ynanýarlar. Allah'ın halyky asman ha we zemin bilýärler. Gün dogurýan şo diýerler, gün batyrýan şo diýerler, ýagyn ýagdyrýan şo diýerler. Hatda derýa gidenlerinde diňe Hudaýa sygynýarlarmyş çykdy. Näce bolýar jaňdy? Bu nämäň alamaty? Bilinmese bilinenok. Hudaýa ynanýar sakin biz. Ýa Hudaýa bilemzak Ebu Jehl ynanýarmyş çykdy. 61-nji aýat sure Ýaňky Ankabuty barda oky. Wa la in sa'altahum ey Muhammed Mustafa kasam diýýär Hudaý Taala. Eger sen şu müşrik kafirlerden sorsaň, men halakas semawati wal ard asmany ýeri ýaradan kim? Wa sahhara şemse wal kamar aý güni dogrup batyrýan kim? Kafirler müşrikler näme diýerler? La yaqulunallah diýip aýdarlar diýýär. Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýýär. Ve le in seeltehum ey Muhammed Mustafa sen eger şu müşrik kafirden sorsaň men nazzele mines semai ma'a depeden ýagyn ýagdyrýan kim fe ahya bihil arda ba'de mawtiha ýer ölenden soram şo suw bilen ýer diriltýän kim diýip sorasaň kafir müşrikler näme diýerler le yaqulunallah Allah diýip aýdarlar diýýär. Hä şol Ahmet han Kuran portaly bilen awalky bölek munazarada şony düşündirip bilmän goýar bu gürrüň diýdim men bilýäňmi? Bu gürrüňi sen goýaga diýdim. Düşündirip başarmadym şoňa. Mundan göňden diý. 65-nji aýaty bar onda näme? Şäkirdiň müşrik kafir diýerlerimiz fa iza rakibu fil fulk hel wagty taýmyna münenlerinde şu kafir müşrikler da'awullah Allah sygynýarlar diýýär. Muhlisine lehuddin halis etgüjüň halynda şu Allaha etigady. Derýada fakat Allah da diýişýär diýerler şolar. Evvelin başlatda göremizde Bir näçe bolýar onda botperesti näme onda hi? Buna bota näme onda ilah diýerler. Ola görsem şu botperesti diýerleri, bot diýerler, bulan Allah diýmeýärlemişikde. O geçen adamlaň şolaň müjessemeleri, suratlaryny bejerip, şolara sygynyp, sen gitde Hudaýdan diläp al diýip aýtýarlamışykda. O, bile beý diýen oý. Nirde aýtýar 18-nji aýat sureýe Ýunus barda oky. Wa ya'buduna min dunillah. Allahdan gaýry ibadet etýärler butperestler. Ma la yadurruhum bir botlar ki şolara zerer de berenak. Wa la yenfa'uhum peýda de berenak. Ony näme näme üçin ibadet etýärler? Wa yaquluna haula aýtýar butperestler şu botla Allah mi ýok. Şufa'auna indallah. Allah'ın ýanynda biziň şefaatçymyz. Biz bulara sygynýarys, bular Hudaýdan sygynsyn diýip aýdarlar işgär. Botperestiň asly mebnanyň özi şu. Amma çek bolýan şo türkmen il arasynda ýalňyşylýar. Dogry o müşrik kafir bilen musulman deňeldip bolmaz. Musulman ki Kurana ynanýar, pygambere ynanýar, şeriata ynanýar, kyýamata ynanýar, hemme zada imany bar. O kafir müşrik bilen deňeldip bolmaz musulmany. Ýöne ýa Behawetdin sen Hudaýdan diläweri, ýa falany sen Hudaýdan diläweri, musulman dogan hata şi, ýalňyş. Näme diýip? Gabryň başynda baryp aýtsaň-da dogry däl, şol sünnet däl, tertip däl. Gabryň başynda öli eşidýär, sen maňa doga edewer diýmeklik küllen sünnetde ýok zadyrsyn. Halap sünnet. Daşdan çagyrsaň gelsen ölü bizden habary ýok ýani. Öli eşitýä eşitmeýän dagy gabryň düýbündäki görüň da. O daşdan ki hiç bir öli bizden habary ýok. Pygamberimizden bizden habary ýok. Ondan sen çagyrmaklyk musulman dogan şeýle gaty bir hata ýani. Içer maşgala hanabada etigadyn dogrulatmaly. Etigad öwretmeli. Bir Hudaýa sygynmaklyk tewekkül ner bolar. Endişe maýa gewniňi iberme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa Allahdan özgäge söýenji bolmaly. Alamy gaýypdan diňe Hudaýa sygynmaly. Şo näme diýip? Olaň eline hiç, ola bizden habary ýok. Ölüp giden adamda şo bize habar barmy meger? Pygamber Hudaýdan şo menden habar bar. Ölüp gidipdir pygamber. Mübarek gabrynda ýaty. Gabryň düýbüne barsaň, salam berseň eşitýär pygamber. Ol aýra görüň. Ýa Resulallah meni şefaat ede diýip pygamberiň has öz hasasy. Ol aýra görüň. Emma ölüp giden daşdan çagyryp bizden sen habary ýok bilýäň. Aý biz wesile bilýäs. Aý babajan habary ýok. Habarsyz dirini sen wesile tutýaň. He? Sen şu wagt dükderiň ýanyna barýaň da, ýanyna barýaň meleçiliň aýtýaň maňa wesile daşy. Dükder oty mekdebinde men şa dükdere gygyraýynmy? Wesile diýip dükder menden habary ýok. Düşünip bilýäňmi? Bir aňsat çekip dämi şu? Ölüler çagyrýar wesile tutunýar baba. Ölüp giden adam bizden habary ýok. Habarsyz sen näme wesile tutjak? Habarsyz dirin çagyraňak seni. Habarsyz ölü näme çagyrmaly? O zaman şu taýdan Hudaý sen näme diýýär Kuranda özi? Sure En'am ýaňky Ahkaf oky. We men adallu. Sen şu ýazyň. Şu bir kümmetdiň goty, men sana çagyraýyn falany, çaý çaý demläp men barjak. Kim çagyrýaň Allahym falanyny? Dälipdirsiň diýerine sen maňa. Dälipdirsiň habarsyz. O kümmetdiň goty. Oňa menden habar ýok. Allah Taala näme diýýär öyle? We men adallu kim gumrahrak mimmen yed'u min dunillah. Bir adamdan iki Allahdan gaýry ibadet etýär, Allahdan gaýry çagyrýar. Kim o? Men la yestejibu lehu. Birini çagyrýar ki şoňa jogap bermeýär diýýär. Haçan kim çagyrsa da? Ila ýewmil kyýame. Kyýamat gün sen çagyrsaň da jogap bermeýärler, çagyrýarlar wa. Şola aňy boş gumrah şola diýipdir. O näme jogap bermeýär ola? Gaty ýürek myka sen öwlüýä diýip çagyrypdyň a sen ony. Sen pygamber diýip çagyrypdyň a. Ola ki behterin insanlar. Näme jogap bermeýärler? Wa hum şo çagyrýarlar wa. Falany ýetişeweri, sen Hudaýdan diläwer diýip aýtýar-da. Wa hum şo çagyrýarlar. An duaihim bi çagyrýarlardan gafilun. Habary ýok diýdi Hudaý Taala. Bir aňsatça kep dämiş. Aňsatça kep şo ölüp giden adamlar gardaş bizden habary ýok. Sen habarsyz dirini çagyraňak. Ne yapalım sen habarsyz ölüni çagyrjak bilýäň. Oň şu taýda şuň hakynda gaty ýani ýalňyşmaly näme diýýär? Wallahi lew kunta ilahan diýip durda. Sen eger mabut bolsaň sen bilen iti bir däne çukurak daňmardylar diýýär-de. Şony Hudaý bilip Allah diýenak şoňa ýani. Şony ilah bilýär, laýyky ibadet bilýärler. Emma Allah Taalaga iman bar. Şony şom hawa, oň peýda bermeýänligini bildimi? Yzynda näme diýýär o-da? Şo taýda. Elhamdülillahil alizil minan. Deri Hudaýa şükür etýärler. Şu Allah iki Allah Taala awal öz wujudynda şoňa imany bar, baberi bar. Emma müşrikane müşrik ol şirki getirýän el çekip de dogry bir Hudaýyň özüne sygyp ba El Wahhab diýip du. Er Razik diýip du. Deýýane deýn diýip du. Kyýamat gün jeza berýän diýip şu turda şoňa etikat etmek görýän. Şonuň etikatlary şu müşrik ýani. Ekrem ibn Ebi Jehl Peygamber Aleyhisselam'ın Mekke'ni fethedende Peygamber Aleyhisselam bir 8 nefer gaty eziyet beripdir Peygamberimize. 8 nefer Peygamberimize gaty eziyet beripdir. Biri ýaňky ady näme oň? Habeşi ýaňky ýaňmy? Wehşi. Biri şoň Ekreme. Gaty pygamber eziyet beripdir şo. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? 8 neferiň adyny beripdir. Şuda Käbäň pers, Käbäň parsany ýabşyp-da duran bolsa öldürin şulary diýipdir-de. 8 neferiň adyny berýär. Şoň biri Ekreme. Ekrem bunu eşitýär, gaçyp gitýär adam. Ummu Hakim diýen zenanysy bar. Bu gaçyp gitýär. Barýar Jetdä barýar. Jetdä barýar Taýmyla münýär. Taýmyla münen şo gitýärler ýola düşýärler, gaçyp barýar adamlar. O derýaň ortasyna baranlarynda ohm her ýerden tolkun gelmän durýar. Tozan, ýel, gom, ow, uly ukan mowç. Her kim taýmylyň bir gapysyna ýapyşyp bara hem şäher göýä çagyrýarlar çagyrman durupdyr. Ýa Hobel ýetişe bor, ýa Ozza ýetişe bor, ýa Lat ýetişe bor, ýa falan ýetişe bor. Şu çagyrýarlar çagyrman durupdyrlar. Ol nahudaý keşi näme? Eý, adamlar, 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 baba, şu derýada fakat Allah dady ýetişýär. Şu sada Allahdan başga dady ýetişýän ýok, çagyrmaň olar diýipdir. O näme diýip, bir tejribe etdik diýipdir. Şu derýada fakat Allah dady ýetişýär. Ol Hazreti Ekreme näme diýýäň sen diýipdir. Tejribe etdik biz şuny diýipdir. Şonda ikir ýaly gaçdy diýýär. Hä, şi. Muhammet aleyhisselam şu bir Allah, bir Allah, bir Allah da diye şiye diyen şulow, ya Allah diye şu tada. Eger men necat berseň diýipdir, bilýäňmi? Men baryp Muhammediň elinde elimi goýaryn, o şon Gafur Rahim tabar näme gürrüň aýdyp baragyn. Şo da Hudaý tek ýalbarýar, Allahdan necat berýär. Oň şu 65-nji aýat Sure Ankabuda bar doky, Fe iza rakibu fil fulk. Şo müşrik kafirler her wagt ki taýmyna münenlerinde, derýaň ortasyna baranlarynda näme etýärler? Da'ullah, Allah sygynýarlar diýýär. Muhlisine lehuddin, halys etüjüň halynda şu Allaha etigady. Şu taýda etigadlar fakat Allah da diýişýär diýýär. Felemma nejjahum ilel ber. Allah nejat berýär dändi. Ilahum ýüşügün ýene Hudaý şirk getirýärler. Häk öz çagyrýarlar, çagyrýarlar diýip. Düşündirip bilmi şu gürrüňi? Biz şu bot diýenleri ola Allah bilen akly belki şony elah bilip laýyk ibadet bilýärler, bilýärmi? Otam şu daýdym, şu zatlar hakynda gaty habardar bolmaly, ýagny ýalňyşmaly däl. Iman etigadyň gürrüňi beter bir möhüm mesele. Başga musulman doganlarymyz ki ýalňyş olara hiç wagtda tekfir etmäň, kafir bolduň sen, müşrik bolduň sen bir zatlar aýtmaň. Aklany taýdan aýat Kuran şeý diýe, tüýjük bilen düşündirmeklik bize ulakan bir borç. O zaman da tövbe etýär adam. Tamam sahaba bolýar, soňra ýaň suratynda şehit bolýar adam. O zaman indi bir ulakan sorag ýöne ki bu gije taýyn gürrüň da geçjek däl. In hemme kynçylyk nämeden çürüýär? Pygamber, pygamber Allah Taalanyň mahbuby da in hemme kynçylyk 13 ýyl Mekke'de vurulmak, ýenjilmek, horlanmak nämeden çürüýär? Nämeden çürüýär? Pygamber sallallahu öz aýdypdyr. Hadisde gelýär. Kultu ya Resulullah sahaba diýe soradym diýe, ya Resulullah, ayyun nasi eşeddu belaan? Hudaý diýip bilen adamlaryň içinde hemmesinden beter musibat kimiň başyna kän gelýär? Kynçylyk beter kimiň başyna kän gelýär? Daran diýlen beter kimiň başyna kän gelýär? Kime beter töhmet gurulýar? Kime beter kep gürrüň gelýär? Kime beter kynçylyk gelýär? Ýa Resulallah kime beter gelýär diýlende, Pygamber sallallahu aýtdy diýär, El-enbiýa diýipdir. Awwal başda pygamberler diýipdir. Thumma salihun, ondan soňra gawla diýipdir. Thumma el-emsel fel-emsel. Şol Adamlaryň seniň gawdan gawlyňa görä, sen Hudaýa görä boljak boldugyňça kynçylykdan köpelýär diýipdir. Ýubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi diýip pygamberimiz. Her kim öz diýanatyna görä imtihan edilýär diýe. Fe in kana fi dini salaba zide fi belahi. Her kim imany, diýanaty, şerigaty durmasa gaýymmy, Hudaý taala şoň kynçylyklaryny artdyrýar diýe. We in kana fi dini riqqatun Diýanatynda gawşarakmy, onda-da onda kynçylykly ýeňledilýär diýýär. We ma ýezel belâ bil abd. Näme üçin şeýtýär Hudaý Taala? Doly musulmana kynçylyk ýetip durýar, narahaty ýetip durýar, töhmet durýarlar, kep gelýär, gürrüň gelýär. Näme üçin? Hatta ýemşi ala zahril ard leýse aleýhi hatiýe. Şu zatlar bilen Hudaý Taala şoň günäsini dökýär diýýär. Derejesini artdyrmadan üçin diýýär. Bir sapar Pygamber sallallahu ýanyna sahaba diýip men bardym diýýär. We huwa yu'aku. Pygamber gyzdyryp ýatanmyşdyk. Pygamber sallallahu gaty gyzdyryp ýaty. Onda ýa Resulallah diýdim diýe. Inneke letu'aku wa'kan şediden. Gaty gyzdyryp ýaty. Onda hawa diýip diýe. Men diýip diýe siziň iki barabaryňy gyzdyrýan diýip diýe. Siz zamany 50 gyzýan bolsaňyz men 100 gyzýan diýip diýip Pygamber. Men siziň iki barabaryňy gyzýan. Şeýle onda onda ýa Resulallah diýdim diýe. O jüre bolsa diýdim diýe sen iki barabar sogabyň bolmaly. Onda onda hawa şeýle şeýle diýip diýe. Ma min muslimin yusibu adan. Haýsy bir musulmany erkek eleden Saňa ezýet ýetişýär, şawke eliňden barahym, tikenjik keçýär, femâ fewka, ondan başga, illa kefferallahu bihi seýýâti, Hudaý Tagala şo bilen diýýär, adamyň günälerini dökýär diýýär. Kema tahuttu şejera. Bagdan ýaprak näme bolup dökülýär? Şu kynçylyklar imanly adamlaryň günäleriniň dökülmeklerine sebäp diýýär. Ta ki Hudaý Tagala tadasyn diýýär, hiç bir günä hiç oňa bolmasyn diýýär. Bir adam gelip Peygamber Aleyhisselam ýanyna ýa Resulallah diýdi diýe. Inni la uhibbuk ýa Resulallah men seni beter gawarýan. Peygamber Aleyhisselam ne bersem maňa aýtdy diýe. Meni gawarýan bolsaň onda innel belaýa esra'u ila men yuhibbuni. Kynçylyklar her kim meni gawarýan bolsa, meň sünnetime görä boljak bolsa, eýni sil näme yapar akyp gaýtýar. Etek garşy, äý şo suratynda kynçylyklar-da şol adamyň başyna gelýär diýip diýýär. Ýa sünnete görä ýaşajak bolsaň şuň üçin nada kyn bolar bilýäňmi? Aýtjak bolýan derejäň artmaly bolsa, şu zatlara teýýarlyk tapmaklyk gerek ýani. O suratynda ýene Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, "Iza ahabballahu taala abdan" Wagty Hudaý Taala bir bendäni gawy görse, sabba aleyhil bela sabban. Kän kynçylyk döretýär diýýär şoňa. Nämeden üçin? Imtihan şular bilýäňmi? Imtihan. Şu bir bir kynçylyk döretýär ki bar ahim şo nämesin? Allahdan başga ýüzlenmesin diýen. Diňe Hudaý diýip durmaklyk. Ida safar bir adam musafirler diýýär, ýa meriçilik bolýar, sen awal meri dä wagtyň. Hop, hemme zatyň ybadatynyň jaýyny demişdik. Ýa musafirlikden kynçylyk bolýar-da, öňki ybadatyňy edip bilmeýäň, Allah jelle jelaluhu şo musafiratda ýa şo miniçilikde awwalky etýän ybadatynyň sogabyny eýnem barabar-barabar şo bende berip durjak diýipdir. Onuň Pygamber Hudaý bize başlyk dany olgu kynçylyklar şoň başyna gelýär. Jennet gerek bolsa bara kynçylyga teýýar bolmaly. Afa hasibtum am hasibtum an tadkhulul janna. Siz güman etýärsiňiz jennete girermi ka diýip diýär, he? Türkmen şu gün ýani bar ahim ne yapalım? Ay biz de musulman bir gün jennete girer diýýär, bilýärmi? Hudaý Taala Kuranda näme diýýär? Am hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi? An tadkhulul janna siz jennete girermi ka diýip. Walamma ya'tikum matalul ladina khalaw min qablikum Halyňky ötenleň geçenleň başyna gelen kynçylyklar bar, olar siziň başyňyza gelmäni, siz jennete girersiňiz diýýäňmi diýýär Hudaý Taala. Näme geldi olaryň başlaryna? Messetumul ba'sa'u wad-darra, malyna zerer gelipdir, janyna zerer gelipdir, nägadar kynçylyk çekipdirler. We zulzilu lap sandyradyldylar diýýär bilýäňmi? Her ýerden kynçylyklar, gurulmaklyk bilen, tehdit bilen, gorkuzmaklyk bilen, muhtelif kynçylyklar bilen. Hatda ýakular rasulu wellezine amanu ma'a, hatda ki şu zamanyň pygamberi we imanly adamlar şu bir bir daraň direňe düşüpdirler. Näme diýdi diýýär? Meta nasrullah, Allanyň kömegi haçan geljek diýdi diýýär. Gazzany gorýän däl sen şu wagt. Gazzadaky imany gorýäňmi? Her kim öz imanyna görä imtihan edilýär-de. Gazlaň şo başyna gelenler biziň başymyza gelse biziň jyzaplanmaklygymyz gaýry mümkin ýa şo şu bolup duran iman bilen bilýäň. Onuň şu taýdan ýani açyk bolýanym jennet gerek bolsa kynçylyklar teýýar bolmaly. Ha, biziň öz il aramyzda kynçylyklar näme? Ha kepda. Ne taýak ba, ne pyçak ba, ne zyndan ba. Hiç zat ýok da, kepda. O kebiň de jogaby näme? Saňa näme? Bir çeken. Saňa ýetipdir. Men halal jäm goýjak. Men aýalyň ýüzüni örtdürjek. Men mährem namährem raýat etjek. Men sakgal goýberjek agzany. Men halal haram saýgajak. Saňa näme? Bir adam maňa diýip başarmy diýer boldy. Saňa näme? Saňa ýetmäpdir şeýdem. Türkmenistanyň iň ullakan kynçylygy kep. Kep de gapdalyňa oturypdyr. Milletiň kepi ösüp barýan ýeldir, geçer gider özi. Yzyndan ýagyn gelýär-de, bilýäň. Rahmat ýagyn geljek bolýar, şe tozan gelýär, ýel gelýär. Soram rahmat ýagyn gelýär-de. Ha, şu suratynda biz de ýaşaýşymyzda iman taýdan kuwwatlanjak bolsak, gawilenjek bolsak, biz de kep gürrüňleri inlemänjek ýaşaýyş etmeklik gerek. Şunda Pygamber Aleyhisselam sada Medine indi göçmeli bolýar. Pygamber Aleyhisselam owal pygamberçiliginde da pygamberçilik başlanda diş bilen başlapdyr da. Medine de gitdi bilen diş bilen başlaýar. Dişini görýär, belli edilmäpdir öňçe jaýy bir hurmalyga gitýär da. Hurmalyk jaýy hem Ýemama myka diýipdir. Hijr diýip bir ýer, şo tasymyka diýipdir. Soňam Jebesan gelýär, belli etýän eketen näme? Surna Medine Munewwere göçjek diýip. Başga bir hadysda gelip, Peygamber Aleyhisselam üç çerik ejaza beripdirler. Bahreýn gitjek bolan, hijret. Kansereýn diýe, Medine diýe. Haýsyna gitjek bolsaň gidäň. En bir sylag hormat eke, sen myhmançylyga gitjek edandy. Peygamber näme kynçylyk çekipdir, näme narazy bolupdyr. Indi bir ummat, bir millet ony çagyrypdy. O tada bir patyşa diýen ýalak. Ne nirä gitjek bolsaň gidäň diýen ýalak. Peygamber şu dogrusynda Allah Taala emrine nirä gitýär? Şondan ýaňky Medinä garşy gitjek Allah Taala nesip etse. Indiki jelese inşallah ýerine aýtyp berer inşallah Taala. Onuň şu inşallah namaza gaýym bolaýlyň, namaz jemaata gaýym bolaýlyň. Gara gaýgyny kyýamat bolsun. Bäş gün dünýe geçer gider, kime galypdyr, he? Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir, jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir, amal atjan tene mihmanda. Haçan gitjeň-de belli däl diýen, bilýäňmi? Hazreti Ali radıyallahu anh näme diýýär? Dünýäň bäş tane lezzetli zady bar diýýär. Dünýäň bäş tane lezzetli zady bar diýýär. Biri iýmelinden, biri içmelinden, biri geýmelinden, biri münmelinden, biri nikah etmelinden diýipdir. Iýmelse bal diýipdir. Ola bir siňeň tezegi diýipdir. Içmelse suw diýipdir. O da şaha geda barabar diýipdir. Geýmelse ýüpek, äbrişem diýipdir. O da bir hefelek kefeleň ne bir kirmiň diýipdir, tezegi diýipdir. Münmelse at diýipdi. O da şu zamanyň maşyny maşyny köplenç erkekler şoňsuna ölýär diýipdi. Nika etmese hele diýipdi. O da peşew peşew ýere barýar diýipdi da. Külli dünýäň bäşen lezzetli ady bar. Hemmesi fani musulman dogan. Ebedi bagy jennet bar. Şoňa ele getirmeden çürim bäş wagt namaza jamaat bilen gaýym bolmaklyk 24 saat ýaşaýşymyzda da elimizden gelýän mygdarça şerigata gaýym durmaklyk. O suratyny inşallah kutaýlamyzda toba bilen, istigfar bilen inşallah jobran etmekdik. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.